Salamat Vatan TV YouTube kanalının mehriban müştokları, hormatly tomaşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzdan 2023-nji ýylyň 18-nji martyna aksanyna Türkmenistanda ýazgy bagy ekmek mowsumyna badalga berildi. Türkmenistan prezidentiniň Katara boljak resmi saparyna taýýarlyk görülýär. Owganstanyň Sowda we Maýy goýma idarasynyň başlygynyň Aşgabatda sapary. Türkmenistanda sany ulga markaly halkara olimpiadalar geçirilýär habarlar ýetirýäris. Mehriban müştoklar, gelingen olsa habarlarymyzda giňişleýin seredip geçelim. Türkmenistanda ýazgy bagy ekmek mowsumyna badalga berildi. Şu güni ýurdumyzda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň gatnaşmagynda köpçülikleň bagy ekmek dawarasynyň ýazgy mowsumyna badalga berildi. Bu özbaşly ekologik çäre paýtagtymyzyň ilerisinde dagy teginnek ajaýyp günjökde geçirildi. Bu arada Türkmenistan gazeti habar berýär. Ähli halk bagy ekmek dawarasynyň badalga beriljek ýerine dowlat başlygyny çäre gatnaşçylar mehirli garşyladylar. Ýurdumyzyň synody saatlarynyň joşgun aýdym saatly çykyşlary dawara gatnaşçylaryň bayramçylyk ruhyna hasy belini götürdi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň ýanyna ýaş nesliniň wekili barıp, bagy ekmek dawarasyna akpata bermäge haýyş etdi. Dowlat başlygy elkenji agaç nahalyny oturtmak bilen ýazgy bagy ekmek mowsumyna akpata berdi. Çäre gatnaşçylar hem bu asaly däwe ýerdiler. Ähli halk bagy ekmek dawarasy daşary ýurtly wekilleri de özüne çekip, ýeni ýyldan ýurdumyzyň durmuşyna uly ähmiýetli waka Oňa diýarymyzyň sewitleriniň ýaşaýjylary hem ulu ruh bilenlikde goşuldylar. Ýeri gelende belesek Türkmenistanyň prezidentiniň değişli kararyna laýyklykda ýurdumyzda ekologik awdançylygy üçin etmek we tokoy zowlaklarynyň çägini giňeltmek maksady bilen şu ýyl dürli baglaryň we üzümiň jem 3 million düýün ekmek gözüňe tutulýar. Şol nahallaryň 1,5 million düýü şu gezekki ýazgy bagy ekmek mowsumyna oturdular. Şuňky köpçülikleň bagy ekmek dawarasy türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedowyň gatnaşmagyny Ahali vilayatynyň Arkadaş şäheriniň çägine ýaýbanlandyryldy. Häzirki wagtda Çäde vilayat merkeziniň degişli kunjuklarynyň bagy bakçylyga besenmegi bu ýerde ýakynlyk howa gurşawynyň emele gelmegini şertlendirýär. Türkmenistanyň prezidentiniň Katara boljak resmi saparyna taýýarlyk görülýär. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow sany ulga markaly ministrler kabinetiniň nowataq mejlisini geçirdi. Ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Daşary işler ministri Raşid Meredow hormatly prezidentimizden Katar dowlatynyň boljak resmi saparyna görülýän taýýarlyklary hasabat verdi. Ýakyn günde goruň ýurtlar bilen özara bähbetli hyzmatdaşlygy ösdürmek betarap Türkmenistanyň daşary siýasatynyň eler tutulýan ugurlarynyň biridir. Şol ýurtlaryň hataryna Katar dowlaty hem ba. Bu ýurt bilen dostlukly netijeli gatnaşyklar ýoly goýuldy. Dowlat ara gatnaşyklar ösdürmekde saparlara hem-de ýokary derejedäki dowuşuklary möhüm orun degişlidir. Şunuň bilen baglykda soňky ýyllarda iki ýurdun arasynda ýokary derejedäki saparlaryň beýaşatynyň amala aşyrylandygy belenildi. Şeýlekem hökümetleriň we daşary siýasat edaralarynyň uğru boýunça ýygdyrly gatnaşyklar ýoly goýuldy. Taraplaryň awraýly halkara guramalarynyň çäklerine gatnaşyklary netijeli häsiýete eýedir. Sowda ykdysady hyzmatdaşlygy putulandyrmakda we giňeltmekde bilelikdäki hökümet ara toparyň işi uly ähmiýete eýedir. Onuň nowataqy mejlisini şu ýylyň dowamyny Aşgabatda geçirmek gözüňe tutulýar. Gözüňe tutulýan resmi sapara taýýarlyk görmek boýunça toplumlaryň işler amala aşyrylýar. Şunuň bilen baglykda dowlat başlygy garamagyna degişli maksatnama hoýdurlanyldy. Iki ýurdun arasyndaky diplomatik gatnaşyklary 1996-njy ýylyň noýabryna ýoly goýuldy. Şu taparyň çäklerini Doha şäherine Türkmenistanyň Katar dowlatynyň elçihanasyny açmak meýilleşdirilýär. Munyň özi dowlat ara gatnaşyklaryň hiltaýdan täze many mazmun bilen baýlaşdyrylmagyna ýardam eder. Menim bolşýaly Türkmenistanyň prezidenti geçen ýylyň dekabryna Katar dowlatyny saparda bolup, Dohada geçirilen futbol boýunça dünýä çempionatynyň oýunlarynyň birini hormatly mehman bolupdy. Owganstanyň Sowda we Maýy goýma idarasynyň başlygynyň Aşgabatda sapary 2023-nji ýylyň 17-nji martyna Türkmenistanyň Sowda senagat idarasynyň binasyna Türkmenistanyň we Owganstanyň işewür toparlarynyň wekilleriniň ýygyna geçirildi. Türkmen tarapyna Sowda senagat idarasynyň we Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşiginiň ýoldaşlary gatnaşdy. Owgan tarapdan duşugy Owganstanyň Sowda we Maýy goýma idarasynyň başlygy we wekilleri gatnaşdy. Duşugyň esasy maksady Türkmenistan we Owganstanyň arasyndaky sowda we ykdysady gatnaşyklary mundan welekde putulandyrmak we ösdürmek, iki taraplaryň hyzmatdaşlygy ösdürmek meselelerini ara alyp maslahatlaşdy. Şeýlekem Owganstanyň Sowda we Maýy goýma idarasynyň başlygy we wekilleri Türkmenistanyň Sowda senagat idarasynyň binasyna geçirilen senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň döredilmeginiň 15 ýyllygyna bagşlanan sergiýe gatnaşdylar.
Türkmenistanda sany ulga markaly halkara olimpiadalar geçiriler. Yurdumyzyň ýokary okuw mekdeplerine sany ulga markaly halkara olimpiadalar hemde ilmi maslahaty geçirmek babatda görülýän çäreler barada Ministrler Kabinetiniň mejlisine hasabat berildi. Şeýlelikde şöýleň 19 aprelinde Ýagşyýly Kakay Fadynaky Halkara Newtogaz Uniwersitetinde ýokary okuw mekdepleriniň talipleriniň arasyna informatika dersi boýunça halkara internet olimpiadasyny 19 mayda Türkmenistanyň Inженер Техник we Uly Kommunikasiýalar Institutyny çyzygy geometriýa we inженер grafikasy dersi boýunça halkara açyk internet olimpiadasyny 1-5 iyun aralygyna Saparnat Ataýş Niýat Fadynaky Türkmen Owakyjylyk Uniwersitetinde daşky urşa goramaň bütün dünýä güni münasibetli durnukly ösürüň maksatlaryna ýetmekde ýaşlaryň orna atly ilmi taslimy beýleşigini 6 iyunda Seyit Nazar Seydadynaky Türkmen Döwlet Muallimçilik Institutyna ilimler güni münasibetli ilim we bilim 21-nji asyrda atly halkara ilmi maslahaty geçirmek meýilleşdirilýär. Çärelere ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň talipleri, ýaş alimleri bilen bir hatarda Russiýa Federasiýasynyň Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň, Hytaý Halk Respublikasynyň, Italiýa Respublikasynyň, Ruminiýanyň, Türkiýe Respublikasynyň, Hindistanyň, Belarus Respublikasynyň, Özbegistan Respublikasynyň we Gazagystan Respublikasynyň hemde beýleki 14 döwletleriň ýokary okuw mekdepleriniň ilmi merkezleriniň wekilleriniň gatnaşmaklaryna garaşylýar. Ine mähriban müştoklar ata watan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şu günkü sanyna ýetirmek isleýän habarlarymyz şolardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekem Türkmen Fransuz işowýylyk dostçuklary, Ýigit Hojalyk Jemgyýeti Global Gap guwanamasına eýe boldy. Türkmenistanyň wekiliýeti ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň daşary işler ministrleriniň dostçugyna gatnaşdy. Ýurdumyzda gowaça ekişine girişler ýaly habarlary Atawatan Türkmenistan.com saýtymyzdan giňişlerini okap bilersiňiz. Gepleşigimiziň endiki sanyna görüşýänçek hoşda bolun.